Assalamualaikum adamlar qawmasanız. Samanca oraz ayrım ýokdy bolsun, kabul bolsun hemmäň. Türkmenistanda bu wagt işçiň penler bir olaw, birim ody, overdream. Şuly pen işe, PUBG oýnarýas, YouTube girýäs. Şunu kama bilen şahsy outline serwerlere bloklaýarlar. Bularam bloklanýan abnowy edip bulan serwerler kän bolsa işejmada. Taşyr ýurtdaýız bilenler görüp Türkmenistan aktanşyny aýdyp bilýärler. Şoň üçin soň indiki videoda täze geçjek. Nädip kişiniň telefonyna kamerany ýa-da mikrofony diňläp bolýar, görüp bolýar. Şonu öğretjek. Bir telefonyny görüp diňläp oturup bilen oturan ýerinde kamerasyny seredip näme işen, näme diýän öwrülşen, nirde oturanyny bilip bolýar. Pri etem oň habary bolanok, habary bolmaýar. Ýöne şonu etmäkäň. Taş şonu etmek üçin ilki bir 5 minut şoň telefonyny eliňe almaly bolýar. Kiçijik bir programa sokmaly bolýar içine. Potom istediňçe upravlять edip bolýar. Indik video çekjek, görkezjek. Tak. Пока, şu atlıkça. Görüşýänçe.